Salam, mehriban, aydın sağ söýüçüler, summuty söýüçüler. Ine bugün bir ýene de sizin mesleğinizi nazarda tutup, sizin haýyşlaryňyzy nazarda tutup, bir näçe Leýlajanyň muşdoklarynyň haýyşlary bilen Leýlajany ýene öz ýanymyza çağırdyk studiýamyza. Leýlajanyň geçen ýerdeki aýdym gepleşigini bir näçe muşdoklary, daşary ýurtda okap ýören illeşlemedi bar. Ýöýte ses beripdirler, Leýlajanyň aýdymlaryny gowurupdirler. Ýene de Leýlajanyň aýdymyny bir de ýetiräýseniz diýip kommentariýalar ýazýan mehribanlarymyz üçin biz ýene de Leýlajany öz ýanymyza çağırdyk ýakyn onlarda. Leýlajanyň ýene de aýdymlaryny tide ýetirmek maksady bilen Leýlajan gepleşigimizde ýene de hoş gördük sizi. Salam mehribanlar. Meniň şu aýdymlarymy diňläp, maňa gollap berýäniňiz üçin köp sag bolun. Ýakynda ýene de bir näçe görnüşde aýdymlarymyzy size ýetirip, meni gollanyňyz üçin ýene bir ýerde köp sag bolsun aýdýan kommentariýalary ýazmagy unutma. Sag bolun, meni gollaýanyňyz üçin ýene bir. Ondan mehribanlar ýakyn günlerde ýene de biz sizi bilen Leyla Serdar we owadan aýdymlar bir däl, bir näçe aýdymlar bilen siziň garşyňyzda bolar. Kommentariýalar ýazmagy unutma, Leýlajany gollamagy unutma. Leyla Serdar we siz bilen täzelikler bilen ýakyn günlerde Çäçip media studiýamy bilen bilelikde size täzelik bilen nesip bolsa Leýlajan bilen bilelikde ýakyn günlerde görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.